Akşamınız hayırlı olsun, hormatly adamlar. Oýla çağrıya hoş geldiniz. Salam gaderli vatandaşlar, salam mehriban izleşler, salam Kemine, senem hoş gördük. Hı, Ee, hoş bulduk. Bugün oýla çağrıya bilen o yalanlara gark edilen halk diýen bir nemede bir soralar taýýarlapdyr. O hemme değişli ýaly. Yawa, emme Dinleşlerimiz değişli hem o bugünkü, komentariýalarda pikirlerini ýazyp bilerler. yawa Şu bugünkü bary. gepleşikde Kemine men sana käbir soralar vermekçi. Näme üçin bizim milletimiz şuuna düştü? Sebäpler näme? Şu yalana gark edilen millet diýip tema adyny şeýleräk edip alsak, şu propaganda işleyişi vardı. Men sana soru vermekçi de. Nämeden de nähili ýagdaýda şu halky şular ýaly yalanlara gark edip bolýar. Ýani halky inanyryp bolýar. Nädip bulan beýnisini ýuwup bolýar. Ine şol metodlar barady. Şo adamy yalanlara ýani inandyrmaň metodlary barady. Gurrun edeli ine sana birinji berjek sorum. Nähili metodlar bilen adamlaryň şeýdip beýnisini ýuwup bolýar? Bu soru wajyp soru. Ýöne men düýpli bilýän bilemok muny aýdyp biljekler. Pikirimi aýdyp bilerdiňi. Bundan nämäni bilýärdik-de? Ikinji dünýä uruşunda propaganda nemesi has uly giňişleýin bir ýara hökmünde ulanyp başlaýardy uruşy gazanmak üçin hemme tarap diýeldiňe. Ýöne Germaniýa bu taýda propaganda tarapyndan gaty başarnykdy. Şondan bilýärsiň, Goebbels bardyr. Ýöre Nazi nemesiniň partiýasynyň propaganda ministri. Goebbels diýip. Şondan bilýäs, ýöne bu propaganda arkaly adamlaryň ýa-da beýni ýolýardy hakykatdan uzaklaşdyrylýar. Ýok zadan bar ýaly görkezmekde. Ýani muňa meňzeşip o görnüşleri tarihte seretsek bu gladiatorlaryň söwüşleri bardyr. Ondan soň olimpiada oýunlary başlaýardy. Köne Grek döwürlerinde de. Şol o bir propagandanyň başlangıcı diýip näme berýärler tarihçiler. O taýda da näme diýerler? Gladiatorlar uruşdurup şo taýda halkyň ünsüni bölmek. Her hepde o kim ýener, kim galdy, kim öldi, şonuň ýalyk bir nemeler bilen gyzyklanıp durmaly ýöne. Beýlek tarapdanam saýlawlar bolýar, ýurdun ykdysady problemalary, ýani hem Grekleriň hem nemelerin, Rimlerin iň esasy nemeden tarapy ykdysady tarapydyr. Kelle agryly tarap diýildi. Aýlan öwrülip ullakan bir giden neme döwlet onuň ykdysady nemesine ýa-da ykdysadyýetyň üstüne gurulan bir neme de netijede. Şo sebäple şo zatlardan adamlar ünsüni bölmek üçin şon ýaly bir uruşlar nemeler alınıp barylýan eken. Sebäbi şol diýip görkezýärler. Şonuň ýaly nemesi bar. Soňra biz seredip dursak Türkmenistanda da şonuň ýalyk has beter elhenç bir görnüşi bar eken bizem bilemjokdyk. Soňky 2,5 ýylyň içinde düşünüp başlaýan. Bilýän ýa-da bir ýalanyň bardygyny ýöne bunu ýörüýte edýändikleri o nämälim ýalapda ortaga çykyp gürleşen adamlar ýokdy. O gürleşen adamlarym o biz olduk ýene özümüz. Bizem islerdik başga ýerlerinden öwrenmekde. Ýöne başga bilýänlerim köpdür, belki düşünýänlerim köpdür. Propagandany düşündirip biljek adamlar, has goýup düşündirip biljek adamlar bardyr. Ýöne Türkmenistanda bolýan zat oýla çaryba nemede ýa bir milleti ýörit, bir başga bir millet, beýleki bir milleti şol milletiň eli bilen ýok etme nemesi ýöredilýärdi. Iň erwet tarapy. Ýani Germanlaryň kyny el alsak, nemisleriň kyny diýerler. Nemisler
Näme de bolsa öz halkynyň bähbidine, ýa-ni şu köpçüligiň, German köpçüliginiň bir paýdaly. Şu köpçüligiň bähbidine edildi de näme edildi. Da garşysyna edilen ok iň azyndan. Ýöne Türkmenistanda başga bir millet, Türkmen milletine, ýene-de türkmenleriň eli bilen garşy bir iş ýöredýär. Soň men görkezmek islerdim de taýýarlykly däl sebäbi bugun birden doly çarygodan neme geldi. Şu tema boýunça soralarym bar. Ekrana çykaldydy. Ýoksam bu arada neme bar? Gurrun berip geçen dilden. SNG media diýip bir media bar. Ondan soň näme diýe? Orta Azia media diýip bir media bar. İkisini meniň bilýänim şu wagt. İkisem açylan yer Moskwa, ýa-ni işledilýän yer merkezi görüp bolýardy sähä zatlary. Mesela Moskwadan dilleri Rusça, Orta Aziýadaky siýasatlaryny ýöredýär ýa-da öňkü post-sowet ýa-ni SNG diýip aýdýarlar. Biz onu post-sowet diýip aýdýarys. Ýa-ni Sowetlerden soňky galan ýurtlarda. Ne şolaryň nemesi bar bu taýda. Bir propaganda işini alyp barýardy. Mysal üçin Türkmenistana değişli habarlaryna el alsak, Türkmenistanda o bir gün hassahana açılıpdyr, bir gün täze mektep açılıpdyr, bir gün ýene bir zat açılıpdyr. Seredip dursaň günde bir zat açylýar. Bu habary rus dilinde Rus tarapy berýär. Moskwa merkezli. Şonu ýöredip görlerdi. Soň gördüler soňky 2,5 ýylyň içinde ol kan efektivni däl, ýöne häzirçe ýöredýärler. Emma zat güläge bildik. Orsetlen gowy atnaşyklar bar, ýene näme şonuň ýaly. Dowam şonuň ýaly propagandalar alınıp barylýar, ýa-ni dostlukly, doganlykly ýurt hökmünde tanadýar. Orsetlen Türkmenistany ýoksam Türkmenistan şu wagt siyasi tarapdan Orset'in bir guberniyesi ýalyk, ýa-ni Saparaňa ýaly, gubern bir welaýaty ýalyk bir ýagdaýda siyasi tarapdan. Näme diýmek bolýar bu? Berdimuhammedowlary ellerinde tutup durlar, ýa-da söz bardyr, barmaklarynda oýnaýarlar Berdimuhammedowlary. Kremlin ýa-da Rus tarapy. Şoňa bir neme ýöreýär bu? Daşyndan ýöredilýän propaganda. Soň içinden ýöredilýäni bar. İçinden 2,5 ýyla çelli bundan öňe watan habarlary bardy diňe. Emma zat watan habarlarynda ýöreýär. ýa beýleki programmalaram bardyr. Şo taýda gaýta öňkä hormatly arkada diýip geçirdi. Häzir hem arkadaly serdar bolanmyş. Men aýdýam bu samsyklaryň ad familiýasy ýokmu? Käbäsini arkada diýmek näme gerekne? Ýöne bir zat da adamyň ad familiýasy bolmalydyr. Ýa-da bularyň kakasy näbellimi, ejesi näbellimi? Adyny bilmeýän-de. Soň bir ad goýmaly, lakam takmaly. Ya bularyň ejesi kakasy ýok. Ýetim bolmaly bular. Ýa-da samsyk bolmalydyr. Şoň ýaly bir neme ýöredýärler. Diňe şolary öwýärler. Hemme zat şolaryň saýasynda bolýar. Näme alyp berdiler? Näme diýerler? Onu sowgat berdi, bunu ulanmana berdi diýip ýa sözlerem gülkünç sözler. Bir prezident diýeli, prezident bolýan bolsa, bir ýerde bir fabrik açylsa, şonu ulanmana berdi diýmek ýalňyşdyr. Şol ýeriň fabrigi açyldy diýilmeli. Ýa-ni gerekli diýmek, şo ýere fabrik gurulansa diýmek gerekli. Onun açıp berip ulanmana bermegi diýmek näme mana gelýär? Şonuň ýalyk bir nemeleri ýöredýärler. Bular iňçe çizikde propagandalar. Ýöne bularyň hemmesi hem ýalan. O fabrika aslında açylan ok. O fabrika Türkmenistana değişildiler. Aynı fabrik kurulupdyr da. Marda, ýalňyşmasam Mar welaýatynda guruldy diýdiler. Şo ýerine Günorta Koreýa işledýär. Näçe ýyllygyna belli däl. Şo taýdan gelýän girdejini Koreýa alýar. Onam o hamal ulanmana berenmiş. Ya öňkü Gurbanoğlu iň azyndan adyny tutaly. Gurbanoğlu ulanmana berenmiş diýip görkezýärler. Ýöne Gurbanoğlu bu zatlardan habary ýok. Däl diwana ýaly aýdym
gezip beren bir neme de mahluk da. Şonuň ýaly nemeleri var bularym. Ondan soň köp eşdýänsiňizdir, asuda asman, urş ýok diýýändirler. Ýöne bu zatlar aýdylýan zatlar bolýar. Aýdylyp bilinler. Ýöne bu aýdylmaýan taraplary var. Ýurtda halkyň ýarym ağaç. Bizim bilýänimiz ağaçlyk demesinde. Günde näme ýesem diýip ertirine ýa-ni turbakdan gorkýan adamlar uykudan turmakdan. Şonuň ýaly bir ýagdaý var ýurtda. O taýda ýa-ni ýurdun daşynda ölýänleriň sany sajagy ýok. Günde ölýänleriň habarlary gelýär. O näme üçin daşar ýurtda ölýän türkmeniň sany köp ady eşdilýär da ýurdun içindäkilerin ady eşdilenok. Diýmek ýurdun daşynda türkmen gatykany var we ýollar ýapyk. Bu zatlar aýdylýan däldir, soň ýeneden bir neme ýöre diýerler-de. Men häzir geljek ýa-ni soragyň jogabyna gelmek üçin şu zatlary aýtmakçy bolýan, belki özüme bir neme ýöredip bilmerin diýip aýdýandy buna. Bilmeýän zatlar ýoksa bular. 80% men çak edip aýdýan, 80% ýurtdaşyndaky türkmenler Türkiýede ýaşaýar. O galanlara ikinci ýerde Russiýa gelýär, ondan soň beýlek ýurtlar diýip alsak bolýar. Indi ýollar açyldy diýip 2 aýdan näri bir propaganda işlerini ýöredýärler. O işleri ýöredýän ýerleriň biri Türkmen portal diýen bir ildeşimiz ýazypdyr. Türkmen portal hem bar diýip. Ondan soň Türkmen portal ýöne Rus dilliti ýöne türkmen dilleri öwürip başladylar. Ýa-ni Rus dili ýöremenligi üçin ol SNG media bilen Sentral Aziya media diýip bir nemeler bar-da. Şolar ýöremen başlandan soň Türkmen portaly dilini türkmençeleşdirip başladylar. Ondan soň Atavatan diýip bir zat çykardylar. Olam neme İstanbuldaky nemeler ulanýarlar. Soň Türkmenistanyň içinde Berkarar diýip söýda merkez var. Onuň içinde de nemäni ýöredýärler. Salam News diýäme. Umuman türkmen dilinde bir nemeler çıkardılar da. Seyrettiler Rus dili, olaryň pikir edişýalyk däl eken. Rus dilinde türkmenler izarlany ökenler. Olar Görenok türkmenler Rus dilini ýitirdiler. Ol Ukrainadaky waka ýaly da biz ýurda ýersek Ukrainlar owa hoş geldin diýip güller bilen çykar diýip pikir edişleri ýaly. Gördüler ýalňyş eken. 2 ýyldan soň bolsa da ýa-ni 3 aý 4 aý boldy da bular näme başlandy. Soň türkmen dilinden neme berýärler. Ine ýollar açyldy. Seredeliň ýollar näde açyldy? Ýollar Dubaýa açyldy. Hepde bir sany uçar. Ýöne bilet ýok. Biledem o tapmak kyn, onda Garabazara ýürýärler. Ondan soň Russiýa açylanmış. Kazan. Soň Moskwada açylýar diýdi, bilemiz okuna entek. Soň Germaniýa açylýar diýdiler, ýöne Germaniýa açylmady. O entek o taýda hereketlik ýok. 2 ýurt bar. 2 ýurda hepde de bir gezek uçýarmyş hamaly. Ýöne daşynda 2 milyon adam bar diýäs. Iň az 2 milyon adam bar. 2 milyon adama hepde de 2 san samolyot, biri Moskwa, biri näme bolsa ýetýärmi? Allah. Şonuň ýaly näme alyp barýarlar, soň ýollar açyldy diýip aýtmak üçin ona. Ýöne 80% türkmenleriň iň agyr ýagdaýda ýaşaýany Türkiýede şu an. Näme üçin o taý açylan okýar? Näme samolyot uçarlar? Näme üçin? Açylan ok. Ine bularyň nemesi şol, yalanlara gark etme usullary. Bular o neme geçýär şoň bir nemesi var. O Moskwa açyldy diýä. 37.000 rubl bolmalydyr da. Bizem o açylmady diýip aýdamyz. Bir sany var. Entek o bir gece uçdy ýaly men bilişim boýunça bir gece uçdy şu wagtda çelde. Açyldy diýip. Yetmeýär o zat. Indi näme üçin yetmeýänligini aýdyp berin. Şu wagt ýurdun daşyndaky türkmenleri ýurdun içine getirmek üçin
3,5 yıl gerek. Yani Türkmenistan'ın içinden hiç kim çıkarmalı değil. Yani daşındaki Türkmenler içine alýanyz pikirlerini mine şonu ýaly edip. Şonda da 3,5 yıl gerek. Günde 4 uçar olsa, günde 4-5 uçar uçsa Türkmenistan'ın içine, içinden hem daşına uçmasa 3,5 yıl gerek. Son hep de bir saan uçan samolyot bilen nemet bolar mı? Uçar öyle. Deyip bolmaya yine yani yalan nerede yattı ya. Ya da Ukrayna'da uruş başlattı. Ukrayna'da uruş başlanandan son iki kere uçar uçtu. Ukrayna'dan hamala getiren şekilli oldular. Olan 300-350 tövere adam cemi iki gezek gitti geldi. Ukrayna'dan hemmekim halas ettik deyip o havarlara çıkıp katken nemettiler de. Havarını verdiler. Yankı adını sanap geçen propaganda nemelerimize çelli. Yani 30 mun iyi az. 30 mun adam vardı şu tayda. Yine şonun ýaly yani yalanların içinde yöredilen bir neme 30 yıl yani son 30 yılı ele alsak yalanların içinde yöredi. Ondan öňkisem komünistlerin propagandasynyň içinde alınıp barylykda. Misal üçin näme? O paxta gowzat, paxtadan köp hasyl aldyk, baý boldyk diýene näme ýa. Paxtany ag altyn diýip tanadan neme de. Paxta da altın bilen def bolup bilermi? Paxtadyr ya, onu eksen çık ya. Doğru nemesini bejerip bilsem. Elde edip bolýan zat. Altın bolup bilmeýär. Ine şona altın diýip ağlap bezdi. Ya da okuwçylar näme diýen eken? Şu üstündäki giýip duran zatyň nämeden edildi diýip sorýarmy. Paxta onda diýe paxta git. Paxta ýok. Yani paxtadan gaçýan okuwçylar bar ekende. Sowet döwründe. O üstündäki diýe şu giýip duran zatyň paxtadan edildi. Şükret diýe de nan kör bolma diýe ýa-da. Diýen nanyny depgileme diýen ýa-da bir düşünjäni oýýarlar da kelle. Soň okuwçam utanyp o maskara bolup gidip paxta ýymalmış. Owa başymyzdan geçti. Ya men göremok, siz görensiňiz o zatlary. Siziň ýaşyňyzdakylar. Matamarlyk känelli magazynlarda belli bir sort matalary bolýardy. Mektebede şowur matadan köýnek giýmelidi. Gök renkli. Ondan soň ene paxtadan ullakan bir nime de ýokdy, bir artykmaç bir tawar ýokdy magazynlarda paxtadan edilen. Ondan şonu utanýarlar, çağalary ine sen giýen eşiňi de şu paxtadan näme üçin ýyljak dälsiz diýip. Utanmamış, o son paxta ýymalmış. Utanyp gyzaryp. Şoň ýaly bir neme döwür geçen ondan soň 30 ýylam. Diňe ýalan ondan beýik näme diýerler ona? Türkmen başy diýip o ömrü geçti köp adam. Ondan soň näme arkada diýip geçdiler. Näme bolsa serdarly. Soň ýaly bir neme bar. Ha bu zatlar köp gaýtalýarlar. Soň o Serdarlar arkada. serdarlar arkada. Yok, arkadağlı serdar. Yine yanlış. Arkadağlı. Arkadağlı serdar. O arkadağı serdarmış. Arkasında dağ varmış da. Bilmedim o nähil dağ. Göreli bir dağdı ona. Böyle yollar açmana korkuyalar. O näde dağ bolýar. Demek dağ däl bolmaly bulara. Şoň ýaly bir bunu gaýtala bersen, aýdy bersen, onu soň diňe bir sanap çeşme bolsa. Şu wagtda çelli çeşme ýokdy. Bir sançyk çeşme bardy. 2,5 ýyl mundan öňe çelli. Soň bir çeşmeden çol bir yalandan aýtsam, gaýtala bersem, soň köpçüligiň içinde şonu aýtmalymy kan diýip krediýärlerde. Soň köpçüligiň içinde ýörgünli bolan şol watan habarlarynda görkezýän yalanlar mıkan diýip adamlar deme bardyr. Krediýseňiz aslında iksem o neme garşy bahalanyp, ýani iksem yalandan bolsa da öwýärlerde. Belki satar ya, belki aýtmaly däldir. Goşulmaly däldir diýilen ýa düşünjänisindir ýalarda. Ýani soňky nemede gatkan ýütgedi sebäp alternatifler bar. Hatda bular bizim garşymyza göreşjek diýen bir entek neme çykardylar da. Jurnalist diýip çykardylar, soň partiýa diýip çykardylar, hereket diýip çykardylar, bir entek zatlar çykardylar.
Ata dernek hem Son şolar değil mi? hava Türkiye'de. hava şu dernek şu hatı işlemeyen dernek nemesini göre diyenler. Son şolarım yani kömöğü de etti bir taraftan. Her türlü adamlar kellede bir neme fikirler çakmışmalı. Fikirler çakmıştıkça adamın nemesi fikirlenişi berkeyade. Fikirlenişi berkeye. Ondan sonra sağlıklı fikir et başlıyor. Şu an bir yılın içinde adamlar kimin kimliğine düşünüp bolyan oyunları düşünüp başlattı. Olar yüzde vurdum veriyor. Kurban ne kadar diye hem zaten kurban oluğunu ayırsanız çözülüyor. Hamalı değilen o zatlar. Yani kurban olan tayağı ip gördü. Olam tayağı ip gördü. Putin'in ahranı iyi veren ahranalarından. Kurban oluğunu onun yağlak bir tokuma indi. Bundan sonra o Türkmenistan'da tutmak bizim bir utancımız var. Onları arassalamalı var. O ayrıca bir mesele. Yani Türkmenistan'ın problemasını kurban olayını ayırmak bilen çözülendiğine inanmaklık eýen bu. Yani propagandaların kurbanı olmak demekten başka bir zat değildir. Kurban gidipsin deyip aydıplarsa yani eğer o kurban olayını ayırsak problemalar çözülüyor diyen olsa demek o entek o yalanlardan çıkıp bilmendi. Kellesini kaldırmalı. Şonun ýaly olýar men propagandanı ýa-da ýöret edýärler. Çeşmesine aýdyp berdim ýa hem ýurdun içinde aýratyn ýöret edýärler hem daşynda. Sebäbi adamlar näme de bolsa alternatif daşyndan bir zat okaýmaly da ýokma suratda. Gyzyklanıp pikirlenip okarlar ýöne alternatif okaba üçin dil bilmek gerek. Dilem haýsy dil bilýärler, iň azyndan düşünýärler diýeli bilýärem diýmeli. Näme de bolsa da az da bolsa da düşünüp bilýärler-de. Son Rusça, Ruslarım tayarlap koyup durdu. SNG media deyipdir. Ondan son Sentral Azya media diye şonun ýaly bir neme habar çeşmeler var. Şolar bilen alsaňa alternatifini bir habar. Olary seredýär, olarda da hem Türkmenistanda hem mezat gowy. Saadet o taýdan o bunça gassat onu aldı, bunu aldı, onu etti, bu taýa gitdi, bir ona sağ olsun aýtdy, ýene näme diye hem mezat gowy gidip bar ýa-da. Diýilen ýaly bir düşünje de öredýär-de kişilerin kellesinde. Ýene şu zadym öňe alındy. 2,5 ýylyň içinde alındy. Indi alternatifin näme edini adamlar bilýär, eşitdiňler. Kelle käbir dogry zatlar aýdan wagtyň ýa-da dinlän wagtyň kellen ýa beýniň ýeňläp gidýändir bir hili. Ýeňläp açylyp ýa şol duýguny getirip bildik biz adamlara. Bu entek başlangıcı bizim katı giyiniş ullaka planlarımız var. Proyektlerimiz var. Oyunlarımız köp değil yani. Olara karşı edilecek oyunlar. Öyle çağırıyor. Şöyle yani uzunrak olan olabilir. Çok yani. İng esasy bizim şu gepleşikler alıp barýanmyzyň sebäbi esas sebäplerinden biri adamlaryň beynisinin ne derecede ýugulanlygyny şolara düşündirmek. Şolara düşündirmesen gidip barýan akym bar. Şu akymyň uğruna gidýärler, halk ýörýär şu tarafa diýmek, bizim şu tarafa ýöremeli, özleriň ýalňyş ýola barýanlygyny bilen oklar. Şu propagandaň getiren netijeleri ne biz şunu halka düşündirip berýär häzir. Halky ne derecede yalanlara gark edilenligi. Şonu düşündirjek bolýar-da halka. Nüştaýda häzir senen bilýänsiň Russiýada bolup geçýän zatlary Ukrainada uruş gidip dur. Immigrantlaryň sany barandyr bir 6-7 miň 8 miňe. Ýa-ni çykanda daşyna gaçyp çykandan uruş sebäpli. O gitmejek, üstüne bomba ýagyp dur, ýöne gitmejek bolýandan sany eken. Öýde ýurdum gitjekler taşlajak däli. Beýleki Russiýanyň halky Russiýanyň içinde hiç ile uruş yok. Köçeden tutup islenlik adama söz verip ýa-ni gürledýän bolyn Gülýal watanymyz we Gülýal prezidentimiz bar diýär. Eger biz ýa Ukrainanyň üstüne çözmedik bolsak, Ukraina biziň üstüne çözjekdi diýär. Biziň tegem öňüne allyk diýär. Ene halkyň şu derecede beýnisi ýuwulypdyr. Inni meni ýene inniki berjek sorum şu Russiýada
ýa-da Türkmenistanda bolup geçýän zatlar 30 ýyl bäri bağışla 30 ýyl bäri Türkmenistanda bolup geçip duran zatlar şu wagt Rossiýada görebilýärmi? Şolaň deňeşdirme ýa-ni halkynyň beýnisiniň nä derejede ýuwlanlygy, şol faşizmi gollayan halkyň nä derejede beýnisiniň şeýle ýuwlanan soň şu faşizmi gollap otyrlar da. Şol iki Türkmenistanyň halky bilen beýnisi gowy ýuwlan 30 ýylyň içinde. 20 ýyl bärim Rossiýa halkynyň beýnisi ýuwlup gelýär-de. Şol nähiletiň şol iki milletiň arasynda deňeşdirme görýän, näme meňdeşlikler görýän. Ne biz şonu halka da aýdyp berseň de propagandaň işleyişiniň nähilligini. O ýene de men pikirimi aýdaryn ýa-ni dogry bir maglumat aýtmak kynap bu zaten. İkisinin arasında tapawut var. Ýöne ikisi hem şol bir näme yalanlara ve näme dilen de gurbany giden milletler diýip aýdylýan ruslar hem elçoň ýaly. Ýöne ruslarym şunuň ýaly bir motivasiýasy var. Biz başga bir döwletleri girmäne, ele geçirmäne hakymyz var diýilen düşünje var. Ýa-ni milletde, halkynda var. Diňe Putin'de däl ýa-ni käşke diňe Putin'de ol çäplense uzak. Ýöne o Rusya'da yaşayan halkın 80%'i yani nemeden çıkarýanda Putin edýän zatlaryny goldaýarda. Bimek 80%'i baswalçylykly, yani imperialist bir düşünjäniň nemesi, eýeleri bular. Şonuň ýaly düşünje eýe. Şo sebäpli Rusya'daky halkyň nemeden çykmagy kyn. Yani o yalan indi olaryň dogrusu bolupdyr. Kıynasak da doğrular bilen ýaşap bilmeýärler ýa-da hakykatlar bilen, gerçekler bilen diýerler. Neme ýaşap, o pikirlenip ýa-da ertirine bir umydy bolup bilmeýär. Bu adamlar ertir o Gruziýany basyp alsak, bir gün Ukrainany alsak, ondan soň Estoniýany basyp alsak diýilen umyt bilen ýatyp durýar. Her bir adam şo da 80% ruslarym. Şol umyt ýa-ni bularyň medeniýeti şoňa öwrilipdir. 300 ýyldan bäri şol iş alyp barýarlar. Vatikan adam öldürendirler. Ýa-ni Mongollar iň köp adam öldüren diýerler. Ýöne Mongollar kıyıska sürdi. Mongollar ýöne Oruslar kälap köp adam öldüren neme ýokdur. Ine men bir zady gurrun bereýin. 62-nji ýylda Russiýanyň näme diýeri Novobrzad diýen bir ýerinde. Novosibirsk mi? Yo, Novosibirsk däl de başgaçarakdy bäzir. Şehir mi? Şol neme taraplarda, şo sowuk taraplarda, Gündöwer taraplary. Lokomotiv öndürýän bir fabrik bar ekende, şo taýynam işçiler bar. Soň 62-nji ýylda bularyň aýlygyny azalypdyrlar, 30-35% töre. Soň bularyň 6 aýdan soň iýun aýynyň birinde ýa-ni protest edip çykýarlar da. Aýlygymyz az ýetenok diýip çykýarlar. Soň şo taýda esker ura diýe, soň bular atýa 20 sans ölýär. Soň 82 sans yaralanýar, 250 sansam tutsak edilýär. Öldürüpdirler. Şo 26 sansy özem ýaş nemeler diýär-de, ente kän bir neme ulur ýaşa ýetmedik, indi täze ýetişdirilýän spesialistler me şonuň ýaly bir gatlar eken. Önemli gatlap ýöne ýaş eken ýaşlary. Soň Hruşşov wagtynda bu özem bolan waka. Ondan soň näme diýmişler? Öldürüp şol Bartovoy diýilýär, Bartovoy maşyny ýükläp ganlar hem akyp soň ganlar çykan ok ýene näme diýip demetseler soň beton döküp nämediň diýip gömüň maşyny bilen bileşen ýaly. Soň şo taýdaky ýaşaýjylaryň hemmesinden owa bir dilhat alypdyrlar da. Hiç zat göremok, eşitmedim, bilmedim diýip dilhat alyp gol çekdirýärmişler. Izinden hem bolsa bu döwlet syry diýärmiş. Bolan waka döwlet syry diýärmiş. Ine iň neme ýer şu da. Novokuznetsk olaymasyn?
Novokuznesk kevlene başlaýar şu. O Nevz diýilen bir näme kene fabrika adı. Nevz. Nevs? O Ha. Nevz. 62-nji ýylyň nämesi diýip men ingilisçe ýazyp gördüm de Massacre diýip ýazdym. 62-nji ýylda Sowet wagtynda. Şonuň ýaly bir ýagda ýene pikirlenip görüp Russiýada öldürile ine Saparaga ýazan bolmaly. Novocherkassk diye. Novocherkassk. Görmendirin ya komentariýalary. Novocherkassk. Ben pikir edim ya bu taýda bir ullakan propaganda var. Öldürýän, ýa halky öldürmek döwletiň sırrı haline getiripdir. Şo düşünjäni oturdypdyrlar. Bu bilermi? Sen gelýän döwlet diýelýän Sowet döwleti diýip aýdaly. Inde şolar döwlet diýär, men döwlet hökmünde göremok, sen funksiýalary o da. Sowet döwleti öz halkyny öldürýär. Ona döwlet sırrı diýip adamlara tanıdýar. Bolup bilermi şonu ýazat? Ýa-ni ýene-de näme bardyr? Häzir ýurdun içinde bir näme ýöredýärler de propaganda. Bizim Türkmenistanyň içinde. Biz hamala döwlet ýurdu Türkmenistany ýamanlaýarmyşyz. Şonuň üçin erwet. Biz Türkmenistany ýamanlaýarmyşyz, biz Türkmenistany düzetjek bolup berse. Biz Türkmenistany alyp düzedýäs. Hiç kim päskelçilik berip bilmeýär. Biz ädim şoňa dogry gidip barýas. Olar şonuň ýaly edip tanadýar ýa-ki. Biz Türkmenistany ýamanlaýarmyşyz. Biz Gurban olayını samsyk diýäs. Putin arkasında gurja edip oýnap dur diýäs. Biz bu zatlary arkaýyn açaçan aýryp durýuz. Bunyň Türkmenistan bilen dahylly ýeri barmy? Ýa-da Gurban oly Türkmenistan bolupmy? Ýa-da Putiniň Türkmenistany ele geçirmegi Türkmenistanmy? Yok, Şonu ýaly. sözleri doğru yerine koyu bilenok, millet ayrılap bilenoklar. Ha yo olar aýdýar, ýöne adamlar inananok bu zatlara, ýa Türkmenistany ýamanlamak diýilen bir zat, bir döwleti ýamanlap bolarmy ýa? Mümkin däl. Döwlet bir kişi däl, şahsiýet däl. Döwlet diňe bähbitleri boýunça hereket edýän bir zat bolmaly. Ýöne biz Türkmenistan şu an döwlet hökmünde däl. Hakykatdan hem dälse döwlet bolsa öz halkynyň bähbitini gorardy we bir bähbiti bolardy. Türkmenistan şu an hiç ýyl bähbiti ýok. Sonrasında Türkmenistan bähbiti näme? Bunun geopolitikasy ýok, ykdysadyýety ýok, siýasaty ýok. Diýmek, döwlet ýok. Döwlet bolsa bolýardy bu zatlar. Şu zatlar ýa-ni geopolitikasy näme? Taşky goňşulary bardyr. Şolar bilen dogry aratmaşyk saklamak. Ýani Owganistanda Cumhuriyetde de Taliban geleneçelli. Olar bilen gatnaşyp etmän, Taliban bilen gatnaşyp edýär. Şonu ýalan bir zat ýa bir döwletiň siýasaty bolup bilermi? Ýa açaçan edýärler-de buna. Şonu ýaly bir gülkünç ýagdaýlar bar. Hawa biz bu zatlar aýtsak Türkmenistany ýamanlamyz, Türkmenistan diýilen döwlet ýok. Bir illüziýa bar o taýda. Biz şonu hakyky bir döwleti getirmekçi bolýar. Olar ama garşy bir propaganda ýöredipdiler. Haklar bar, çäri. Dogry propagandany ýöredip bilmeseler kelleleri gitjär bundan soň. Oýun ederýär däl, indi döwri ýitgede. Üýtgeşiklik gelýär. Hemme kim duýýar indi her bir endamdaky tüýü bilen duýýar bu zatlary. Ýa-ni bir Halmurada bilen gepleşip geçirdim şonu. Aýdyp geçdikde. Siz diýe Türkmenler diýe hem Türkmenistan ýamanlaýaňyz diýe, hem Rossiýany ýamanlaýaňyz, hem diýe nemede ýa komentarda diýerler, hem diýe siz diýe Türkmen halkyny niýe Rossiýa garşy goýýaňyz diýe. Yalan propaganda ýöredýäňiz diýe. Indi men şo ýerde de aýdyp geçdim ýa-ni Halmurada bilen gepleşigimizde. Türkmenistan niýe gül ýaly ýurdumuz bar diýe. Türkmenistan gül ýaly. Gül näme zat? Gül näme zat? Tähli ýaşasaň diýe, gazanmam bolýa, işläbem bolýa, günüňem görüp bolýa diýe. Zor bilen ýaşajak bolmak, ol gün uýduran görmek, ol durmuş däl. Sen adam bir gezek gelýän, dünýä
Şo bir gezek gelýän durmuşyňam gysgaçyk wagt bar. Bolsa bir 60-70 ýa 80 ýa 90 ýyllar. Ol her kimin ýaşaýyşyna baglanýan ki adam Ýaponiýada dünkü sapar gepleşip etdiňiz, Ýaponiýada iň adamlaryň uzak ýaşaýan döwleti olar etjegini bilýärler. Olar hakykatdan hem dogry ýöredýärler. Ýurdunam sistemany hemme normalny gurulan. Indi ýöne Türkmenistana gelsek 50-60 ýaş. Ine Türkiýede görüp otursaňyz da ýaş olanlar bolsa 35 ýaşyny 25 ýaşdan 35 ýaşa çenli şol jaýlanan nemesinde tabliçkalary bar, hersiniň özüniň başdaş diýilýär türkmenlerde. Şu başdaşlaryna ýazalygy duranlar doglan ýyllary hemmesiniň 80-80 ýaş ýene 25 ýa 35 ýaş aralygyndaky ýaş olanlar intek Amerikada 25-30 ýaş aralygyna öýlenen halk millet oglanlar öýlenen intek. Olar ýa bir okuw guturyp eline bir diplom alyp inni bir ayağa durjak mahaly intek öýlenmäň wagty däl ýa 30 ýaşdan soň ýa öýlenmäň pikirini edip başlaýar Amerikadaky ýaşlar. Ol bizinkiler orada mazarlykda ýatyrlar. 25-30 ýaşda. Ondan oza gelip aýdýar, ýazýarlar biziň Gülýal Türkmenistanymyz var, näme ýamanlaýaňyz diýär. Ya da Türkmenistan halkyny niye Russiýa garşy goýýaňyz diýär. Indi şu ýaňam aýdyp geçdim, indi ýene de bir sapar aýdyn. Türkmenistanyna ýaşap daşary ýurda çykyp görmedik, ya öz raýonundan daşary çykyp görmedik halk durmuşyň eşretiniň nämedigini, näme içine gurşap alýandan habar ýok. Şo ýerden gidýär, agşam gelýär, bir döwüm çörek tapýar, çağalaryna bölüp ýidirýär, şeýdem ýatýar, turýar, ertesi ýene işe gidýär. Şu diýär Gülýal spokojny parasat näme diýär, duru asmanymyz bar diýär. Urşa ýok diýär Gülýal diýär. Gülýal döwletimiz bar diýär. Indi şol daşary urda çykyp görmedik adam Türkmenistanyň içindäki bolýan atlary Gülýal diýen bolsa, daşary urda çykyp gören adam başgaça bolýar. Şonuna deňeşdirme bar, senne deňeşdirme bolýar. Daşary urda çykyp görenden soň senne deňeşdirme bolýar. Biz Türkmen halkyna şu zatlar aýtmak bilen dogry ýol görkezýär. Dogry ýolan ýöremäni öwretjek bolýar. Ýa-ni akymyň ugruna gidip ýören millet bar. Halk şu tarafa gitse menem şu tarafa gidýän diýmek dogrydyr diýär. Ýok. Şu ýoluny biz ýygyna gaýtaryp dogry ýoly görkezjek bolýar. Türkmenistanyň durmuşy durmuş däl. Halk gowy eşreti görmedik. Biz şol eşretleri görkezmek üçin täzeden Türkmenistan döretmeli, gurmaly. Ne biz şu zatlan gurrun edýäs. Wagtymyzy sarp edip. Ýok, neme bardy ene käýerler haçan oýlaýan, bolýar bu zatlar edelim diýip. Taýar o bir edip bermeli manysına gelýärdi bu zat. Haçan oýlaýar diýip, men häzir bir zat haçan nahar üşýär diýip soramak ýalap biz hatda nahar näme üçin soraýan sen bişse iýjekmen şu nahary taýar bolsa. Şoňa meňzeýär bu zatlar. Bararsın o nahar bişirmäne kömek edersin. Sen o naharyň haçan bişeceğini soň özüň bilirsin içinde de senin bişirýänlerden birde. Şonuň ýalyk o daşardan soraýlar, iýleşler o kän hoş däl ýa-ni siz belki gowy soraw ýalyk neme diýen bolup bilirsiňiz. Ýöne daşyndan seretsen o gülkünç bir soraw. Gidip dur hem zatlara o düşünüp bolmasa düşünmeseniz. Soňam ýa-ni Gülýal ýurt sözü harda ine şu sözü el alaly. O gül näme diýmek? Gül. Bir ösümlükleriň nemesi. Bir ösümlükler maşgalasyna berilen ad. Gül. Dälmi? Biyologiýa tarapyndan ýalňyş bolupdylar ýa-ni men neme aýdýan adamlaryň kellesinde gül diýip biljek zatlar bar, diýip bilmejek zatlar bar da. Şonuň üçin aýdýan. Ýöne gül näme diýmek? Gülýaly ýa-ni durmuş ýa-da gülýaly ýurt. Bu bir meňzetme, ýöne ýurdu güle meňzetmek nä derejede dogry? Men şo taýyn edemedýän. Men özüm şahsen hiç ulanmaýanda şu gülýalyk ýa güle deňeşdirmek hiç bir zat. Ýa-ni gowy erwet. O diýip baha berip bolar ýöne gülýalyk diýmek ýa-ni bu komiteçikleriň ýurdun içinde ýaýradýan nemese o mışmışy bu.
Gül ýaly ýurt, asuda asman, urş ýok. Bu zatlaryň hemmesi komplekt berilen zatlar bu türkmenlere. Ulanyň ine size öwredýäs biz şu sözlerdi ýa-da soň e, ulanmaly. Ýöne ýalňyş, dil ýalňyş. Bu dil ýalňyş bir dil. Dogry bir dil däl ýa. Näme üçin ýalňyş diýen? Sebäp bolýan hakykaty düşündirip bilen o. Türkmenistan misal üçin Türkmenistanda şu wagt bolup geçen wakalary düşündirjek bolsaňyz, o Türkmenistan gül ýalak diýip söz ulansaňyz düşnükli bolýarmy? Düşündirip bildiňizmi Türkmenistany? İçindäki açlyklar, ýa-ni ölýänler, itýänler, kösenýänler, türmeler, biýüne basylmalar. Bularam ýa-ni gül diýmek ýa şo zatlar men düşünem okýan. Şolara gül diýip ad berilýär. Ola bakmaly ýa-ni şo zatlara gül diýen bolmakdaram batmynky. Ine propaganda şonu ýalyp öredýärler-de. Şo Yani propaganda No garany agat görkezýärler. Ya şu yan başta aýtdyň da sen kemine şu watandaşlamada birazcık düşünürip berseň bir kagazda ýa-ni Goebbels'in eden işleri başta halky ona ynanýat da bilýärmi? O ynanyrjy aýdyp alyp barýardy. Ýöne hakykatda ol eýle däl. Ýuwuşlyk bilen ýa-ni 40-60'y yerini çalıştı da 60-40 boldy da soň. Şu barada bir iki kagazda düşünürip berbilersiň mesela watandaşlarymyz bilmeýän bardyr. Ol uruş döwrüne Goebbels'in şeýle propaganda alyp barany halkyň beýnisini ine şu wagt edil şu wagt ine Putinin propagandisty ýokdaň edip oturan işi. Misal üçin ýa bir ýyldaşymyz ýazypdyr da Comedy Club diýär o Russiýada bir neme komediýa şowu da. Hazır tap bilsem onu ekrana getirelim. Şu taýda bir neme öredýärler. Ine şu gaty ýakyn da şoňa beriljek. Misal hökmünde ýöne kommentariýasyny öçüren bolmagy mümkin ýyldaşymyz tap bilmedim. Umuman Comedy Club'da da Putin'i ýamanlaýarlar diýip neme ýazypdyr. Pikir ýazypdyr ýöne. Bu näme üçin edýärler? Russiýany dolu bir diktatura ýalap görkezmejek bolýarlar. Aslında Putin hem ýamanlap bolýar, Putin hem üstünden gülüp bolýar. Diýe bul näme bolýar? 40-60 bolýar. Ýa-ni 40% ýa-ni Comedy Club'a düşýär, 60%dan Putin'e düşýär. Putin näme edýär? Putin prezident ölýänçe prezident 60% şol 40%dan Comedy Club'a beripdirler. Indi Goebbels hem eril şonuň ýaly edip ýöredýär. Yani tarapsız bolmak için edilen zat bu. Yani tarap tutmayan şekilli yönü 40-60'a edip başlayalar. Son o 60'a 40 bolýar. Yani Türk nemede Rusya'da o 60'a 40 ýöreýär. Yani 60% Putin'in tarapında 40% beýleki tarapda ýöreýär. Misal üçin Varlamov bardyr. Varlamov hem şu 40%'in içindedir. Yani ýöreýte aýtjak bolýanym. Olam ýöreýte bardyr. Siz pikir edýänsinizdir. Varlamov näme üçin Türkmenistan hakynda gaýta çykyş edýär? Öz-özünden çykyş edýär. Näme üçin başgalary edýär? Sebäp neme bardyr? KGB-nyň ýa-da KGB protokolunyň diýeli taýýarlayan bir zady bar. Belli bir adamlary wezipelendirilýär. Misal üçin Varlamov Türkmenistan bilen gyzyklanýar. Türkmenistanda erwet zatlar bolýan zatlary düşündirmek üçin Rus dilinde Rusya'dan beri Türkmenistan içinde käbir erwet zatlar düşündürse soň oruslara bolan ynamy azjan bolsa artýar, ýa-ni dolu ýitip gitmeýär. Adamlar aýdýar, onda diýe Varlamov aýdýar diýjek. Bir tarap tutýar ha Türkmenistan nime diýär diýede. Edil ine şonu Goebbels ýöretdi de başta. Goebbels'in gaty netijeli sebäbi aýdan köp aýdan bolmaly ekranda. Şonu kyn gaýta alajak men öz makamy onu şu ýa Gyzyl Goşun Berliniň içine girýänçä ýa nemisler biz uruşy ýeňip durus diýip radiodan şo zatlar aýdylýan ekende. Ýa hakykatda uruş meýdanyndan hiç bir waka berilmedik. Düzýän ekenler oturan ýerinde düzýär, ýazýar oturan ýerinde. Misal üçin häzir Türkmenistanda açylan mektepler bilen hassahanalar sanyny nemeseňiz ýylda 1000 sany açylýar. Sebäbi Vatan habarlarında berilýän zatlar şolda açılıp bulanmagına berildi diýip şolaryň hemmesini jemleseňiz 1000den geçýär-de.
Popüler Ötüşeme mi? yok. Türkmenistan ötüşeme yok. Popüler mi? Allah. Kemine çağa ötüş galla yok çağa ötüşü. Allah. Hemme çağa doğrayacak yankı 20 yaştan 40 yaş seneki aydal 50 yaş sen aralıkta bir 30 yaş aralıkta ayarlan hemmesi Türkiye'de. Allah. Ene mehri açıldı, o açıldı, yine bir zat açıldı. Önemli için açıyorlar olur çağalar bağın çağa yok ötüşü yok. Yo açan yok aslında yok o Açan zaten. yok. Açılan yok. O logikanı iyide demedi toğlap iyide toğlap bir dinlesen terden görsen mani çıkarıp bolyadı. Ha. Yo Yok çağa doğulmayan çağaların hepsi sen sadece açyan. Allah. Ya, ya adamların sağlam köp işte. Dolara göre 7 milyon, 8 milyon belki. Onun bolamaklar yani elbette onu oynamak kıyın. O yere çelise. Onu iyi yap oynasan dışarı yurtla şuna göre baka veriyor sana. Olan bolan o. Garaz bu zatlar iyinç oynayalar. Şu an inni kemine inkok soraman bereyin vaktimi de mudağa gitmesin. Şu inkok soram bir temadan azıcık taşrak olmağı mümkün bilemek öz fikrini aydarsın. Yine iki hili hope var diyeli. Biri akıllan gelen hope, akıllı adamın getirecek hope. Birim akmak adamın getirecek hope. Şol iki tane hope'un hayızı has hope'lu. Sen fikrince. Akıllı adamın niyeti elbette olsa akıllı adam has oldu. Benim fikrimce. Yönü akmağın ki yani yurdu akmağı vermeyem eyyem akmaklıktır bu. Onun bir ayratin hofu var yani. Yine bir zat var da yani akıllı adamlar köplenç niyet elbette olmuyor. Yani akmak adamların hemmesinin niyet elbette oluyor. Sen akmak. Sen özüçe bir zatlar pikirlenip bir dünyası var da kellesinde akmak. Pikir edip akmağın bir dünyasını. Sağını köp bolyandır. Yani akıllı adamın yani hoplu olma nemesi katı azdır. Seyrettir. Yani bolsa bilmedim. Şu vakta çelli bir akıllı adam ne mene bir yurdun sonunu getiriptir deyip eştemek. Okumadım, dengelmedim. Belki nemelerde vardır. O bilim dünyasında var diyorlar. Şu benzine kurşun koşan adam vardı. Motorların sessiz işlemek için. Adı yadıma düşenok. Şunun adı geçe şu yekeci özü. Hatta özem şol nemeden ölüyor şu eksperimentlerini geçirip özem şu zehirleniyor kurşundan. Neme değiller ona. Lead poisoning deyip bir neme vardır. Lead poisoning. Yani kurşun değil ya da o neme benzinin içine koşulayan kurşun manisinde. Şoň üçin kurşunsuz benzin deyip geçýändir daşary ýurtda görýän olsaňyz. Sayı döwründe var pikimine sözün adyda. Sözün bölüm. Sayı döwründe kraskalar ulanýadylar. Kurşunun içinde şoň içinde kurşun manam stena çalıp adamlar şey zäherleýärdiler. Habaryň barmy şondan? Yok, bilemokdum edýändirlerse Sowet döwründe ýa-ni insanyň geleceği saglygy diýilen bir düşünje ýok. On sapradagy bilýänler, on halmuradagy da bilýänler. Olardan sorar. Şu Amerikada запрещается gadagan oňa kraska ulanmak. Şol adamlaryň sünküne çelli yerleşip soň şonu ýuwaş-ýuwaş öldürýän eken-de ömrü gysga bolýar. Öldürýän de açan. Boýlary kelte bolýan eken şonuň ýaly bir elbet nemeler bar eken. Ýa birden öldürmeýär ýöne ýuwaş-ýuwaş öldürüp gene çelli bolýan eken-de. Şoňa bir ýagdaý ine şol bilinýär-de tarihde. Ýöne onu yine düzeden yine akıllı adam, samsyk adam der. Şonun yanlışını düzeden yine de akıllı adam. Umuman nemedir? Yani samsyklaryň eden samsyklığını akıllı adamlar düzedýär. Akıllynyň eden yanlışyny yine de akıllı adam düzedýär. Yani bir samsygyň bir peýdasy ýok. Gynansak da men peýdaly ýerini hiç görmedim. Ne jemgyýete, ne özüne, ne daşdöwrüne peýdasy bar. Tebiat şoň ýalda samsyk diýip ad üstüne. Şoň ýa Gurban ulyň pikir edim. Peýdaly bilermi şo? Şonu men üstüne
üstünü getireyin, ondan şu yerde de gepleşigimizi tamamlaysak diýen. Indi şu akıllı bilen Samsung'un hopunu deňeşdiremezde akıllı adamlar näme edip bilipdir? Propagandaň üstünden ne giden milleti zaýalap bilipdir. Akıllı adam gideni işte. Inni şu giden millet bar akmak, inni olardan gelýän hop öseret. Görýärmi? Hopun içinde hop bar diýen ýa-da. Daşdurumuz atakadan nolu. Hücumdan nolu. Ine şol akıllı adamlaryň edeni işi propagandaň üstünden bir giden milleti beýnisini zaýaladylar, mankurt etdiler. Inni şo mankurtlardan gelýän hüjüme biz garşy durmaly. Sanymydam sanymjadym. Görýärmi näili? Neme? Kontingent däçe mukdarda. Ana şolar ýaly. Atykyn. Onu aýtjakdadyň ýene de Başka aýtjakdadyň. zat yok, başka aýtjak zatym yok. Şurada jemläpdiler sonda. Bolýa hawa watandaşlar şu günkü gepleşigimiz şu propaganda barada eger täze goşulanlar bar bolsa propagandaň ne derejede düýpli gurnunanlygy adamlaryň beýnisini ýuwmaga şeýle düýpli işlenip gurlanlygy biz taryhdan hem görýäs. Görüp gelýär şu wada çenni. Şu barada size gurrun vermekçi bolduk. Eger siz şu zatlara düşünmeseňiz, barýan ýoluňyz ýalňyşdyr watandaşlar, şonu aýdaýyn edim. Bolýa onda ýene de bir boş günümüz ýene de duşur, ýene de gepleşip geçireriz. Sag bol kemine gelip beren gurrunlar üçin, gyzykly gurrunlar üçin. Watandaşlardan netije çykaranlar diýip tama edýän. Sağ olun. İyileşlerimize de sağ olsun aýdýan. Dinleyenler için. Böyle